halk aqbalını yadlaştıran, arka dağlı vatanlar we owazlar sazlaştıran arka dağlı vatanlar we ýagşysyna ýagşy diýen, bagşysyna bagşy diýen halkyn bagta besläp söýen arka dağlı vatanlar we gyýys çykar ýa ogul öýür, desserhana baryn oýur, dutar gyjaga jan koýur arka dağlı vatanlar we öňe bedew badyn uran, ýaýlasyna cennet guran owazlar sazlaşdyran arka dağlı vatanlar we Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, qadrly aýdymsaz söýjiler we dinleýijiler. Gepleşimiziň başynda owazlar sazlaşdyran, köňülleri, yürekleri, kalpler sazlaşdyran, bize her bir işde arka bolup duran, görelli bolup duran, edid arkadaşymyza gepleşimiziň başynda ak yüregimizden alkyş aýdýas. Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Dünýäni sol kalp barýan beýgi işleriniň elmidama ulur waşyklary wesenmegini tüýsüremeden ardy bolýar. Ene mehriban tomaşaçylar, qadrly aýdymsaz söýjiler we dinleýijiler, gahrman arkadaşymyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýlede edid arkadaşymyzyň saýasynda ak şäherimiz Aşgabatyň gözülligini, görküne görk goşup oturan Aşgabat medeni diýin jalyş merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýegişenme güni size hödürleýän owazlar sazlaşyna gepleşigimiziň ýene bir täze sany ýaýlyma çykdy. Bize şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap, şular ýaly gepleşikler üstü bilenem döwürlerden döwürlere geçip Türkmen halkynyň kalbyna singen Türkmen halk aýdymlaryny, milli aýdymlarymyzy, döwrewap aýdymçylarymyzyň, ýaş aýdymçylarymyzyň, halipa bagşylarymyzyň ýerine ýetirmegini, tele tomaşaçylarymyza ýetirmäge bize ähli mümkinçilikler döredip berýän edid arkadaşymyza biz ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýas. Mehriban ile şer hormat tomaşaçylar, elbetde owazlar sazlaşyna gepleşigimiziň size ýetirer söýeni bugün gepleşigimizde siz üçin ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirip berjek. Aýdymçyýymyzy sahnamyza çağırmadan öňürti ne bugün gepleşigimizde halipa sadarnalarymyz, sadarna dostlarymyz bugün gepleşigimizde gatnaşyp oturýarlar. Olar häzir siz bilen tanış etmek isleýär. Ýurdumyzda Abraýly ýokary okuw jaýlarynyň biri bolan Türkmenow Hoşalyk Üniversitetiniň bagtyar talibi zehini sadarnalarymyzyň biri Merdan Ataýew bugün gepleşigimizde şeýle-de klarnet saz guralyny aýdymçyýymyzyň ýerine ýetirip berjek, odan aýdymlaryny sadarnarlyk etjek sadarna dostlarymyzyň biri Aýmurat Oradow şeýle-de biziň milli saz guralymyz bolan gyjak saz guralyny bugünkü gepleşigimizde Türkmen halk aýdymlaryny ustatlyk bilen siz üçin ýerine ýetirip berjek aýdymçyýymyzyň owadan aýdymlaryny ajaýyp saatlar bilen bedew berjek sadarna dostlarymyzyň biri Maýa Hulywadyň naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mugallimi Sapamrat Amanmuradow gepleşigimizde şeýle-de Maýa Hulywadyň naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ulu mugallimi Halipa sadarna, kompozitor sadarna Arzu Hudaýberdiýew bugün gepleşigimizde şeýle-de zehini sadarnalarymyzyň biri Parahat Arabow bugün owazlar sazlaşyna gepleşigimizde özleriniň bir näçe owadan sazlary bilen size lezzet berer. Näme mehriban ýerleşler hormat tomaşaçylar owazlar sazlaşyna gepleşigimizde bugün kısalyna siz üçin ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirip berjek. Gahrman arkadaşymyzyň saýasynda Türkmenistanyň at gadanan artisti diýen hormatly adyň eýesi, watana bolan söýgüsi üçin diýen medalyň eýesi biziň zehini aýdymçyýymyz Hazy Ýazmamedow sahnamyza çagyrýas. Elbetde owazlar sazlaşyna gepleşigimizde milli saz guralymyz bolan dutar saz guraly bilen owazlar sazlaşyna gepleşigimizde hoş gördük. Salamu alaykum. Ýeriňizde geçip bilersiňiz. Mehriban ýerleşler, hormat tomaşaçylar, gahrman arkadaşymyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyzda taýýarlan her hepdäniň ýegişenme güni size hödürlenýän owazlar sazlaşyna gepleşigimiziň täze sany ýaýlyma çykdy. Ýaňam tanış etdik. Elbetde bugün owazlar sazlaşyna gepleşigimiziň bugünkü sanyny zehini aýdymçy Türkmenistanyň at gadanan artisti edid arkadaşymyzyň tagallaty bilen watana bolan söýgüsi üçin ýen medalyň eýesi Hazy Ýazmamedow öz sadarnalar topary bilen şeýle-de milli saz senedimiz bolan dutar saz guraly bilen bugün gepleşigimizde gatnaşýar diýmek näme gepleşigimde wamyny Hazy bir
halifalarımızdan bize miras kalan Türkmen halk aydımlarını, milli aydımlarını dutaracakta yürüte sadanlarımız bilen belelikte gepleşiň dowamyny söýügi temasyndan söýügi aydımlarynyň bir näçesini size ýetirip berer. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmedilerle Türkmen owatly ýaýlymy owalar saýlaşyny atletleşiginde tomaş etmekliginde dowam ediň. Sebäbi gepleşiň dowamyny hajy bilen gyzykly söhbet eder, sizden gelen käbir sowallar ýetirer. Köne sözler atla sahypamyzda gadymdan gelýän türkmen sözlerimiziň käbirleriniň manasyna çuň düşünür. Şoň üçin gepleşigimiziň ahyrına çenli biz bilen galmaňyzy haýyş edýäs. Hajy ýene bir ýola gepleşigimizde hoş gördük. Hoş geldiňiz. Sağ ol Beýmurat. Bu owalar saýlaşyny atly gepleşiginde Goşarın için aydınlandı dilengelik. Yine bu şu gepleşingizde Türkmen dutarı bilen, Türkmen gıcağı bilen, Türkmen halk aydınlarını estrada aydınlarını getirdik. Hazır nesip bolsa şu dinleyicilerimize bir owadan aydınları aydyp berip, olara bir ruh lezzet paylarsy bundan rasmelyä. Yine sözümiň şu ýerine bize halal ýaşamakda, halal işlemekde, bize aydym döretmeklikde, aydymy nähili ýerine ýetirmeklikde bize baş halifa bolup duran gahrman Mehriban arkadamyza köp sawurdyny aýdýan. Ene gahrman arkadamyz maňa Türkmenistanyň at gazanan artist diýen hormatly at takdy. Ene de watana bolan söýgüsi düşünýän medal bilen meni sylaglady. Ene mundan başga da gahrman arkadamyzyň bir näçe şaher paýyna münasip boldum. Gahrman arkadamyzyň bize ýapýan bu sylaglary men begencim, goňjum, büýsonjum şupurzatdan peýdalanyp bizi ine şunýal hormatly atlara münasip görýän gahrman hem Mehriban arkadamyza köp sawurdyny aýdýan gahrman arkadamynyň jany sawurdyny tutýan tümli işleri elmidam rawaj alsyn. Ine şu sylaglary gahrman arkadamyzyň bize bolan anam diýip düşünýäs. Geljekde de gahrman arkadamyzyň anamyny ödemek üçin Mehriban arkadamyza wepaly bolup gahrman arkadamyz ine bagtyar halkymyz üçin giýjegini zähmet çekke, edid arkadamyzyň zähmetini, ýurdumyzyň asudalygyny, parahatlygyny, bagtyarlygyny wasp edýän owadan aydymlar döredip edid arkadamyza, halkymyza hyzmat eder. Köp sağ ol. Hajy arzulan hasyl bolsun. Geljekde sunuwa dälemini edid arkadamyzyň ýa-ni ýöňüň sözünde berlediň da edid arkadamyz biziň şu sunuwatda çekýän bir zähmetimize nazar düşüp bir näçe medeni sunuwda saatlarymyzda elbetde şolaryň arasynda sizem bar Türkmenistanyň at gadanan artisti diýen hormatly at bilen gahrman arkadamyz sizi sylaglady. Watana bolan söýgüsi üçin ýen medal bilen sylaglady. Elbetde bu serpaýlaň aňyrsynda da näme giden bir ýene-de zähmet ýatyr. Şoň üçin bizem gahrman arkadamyzyň görüllesine eýerip egine berip näme halal zähmet çekip özümizin owadan aydymlarymyz bilen saatlarymyz bilen gahrman arkadamyza ata watanymyza ak ýürekden hyzmat ederiz. Ne gepleşigimizde sowallar bilen dowam edelim. Soňandan häzir siziň ýerine ýetirmeňizde 2-3 aýdymdan owa dowam edeberer. Sebäbi Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar. Haji Almamedow owalar saýlaşyny gepleşigimizden bu nuksanny bir köp aydym getiripdir. Şoň üçin bir söhbetimiz adyrak ederse aydymlar köpräk dinleýijilere ýetirer. Umuman gepleşigimiz bir ýerine düşer, zähmetimiz ýerine düşer diýip inanýar. Ne gepleşigimiz söhbet arkaly dowam edeli. Size ilkinji berjek sowalym şeýle bir ýurdumyzyň görnükli aydymçy hökümini zamanamyzyň häzirki döwrümizin ýagty güneşi Türkmen sunuwatynyň täze ýyldyzy zehinli kompozitor sadanyny Kerimjan hakynda aýtjak pikirleňiz bize çüýnem, halkymyza çüýnem, tomoşaçylar çüýnem gyzykly bolardy. Kerim Berdimuhammedow ören zehinli oglan. Özüň sad ýazyp, onu özüň aýdym edip, aýtmagyň özü onu ullukan tebiği zehini talep edýär. Şol okuyup, şol zehin Kerimjanyna aňyrýany bilen bada. Ählimiziň halipamyz, görellämiz, hormatly arkadamyzyň görellesine eýermegiň özü sunuwda asyl manysy bilen düşünmäne ýardym edýär. Edil şol parasatdan nusgalan Kerimjanyň döreden we aýdýan aýdymlaryna Türkmeniň milliligini, ata-babalarymyzdan galan äheňleri we o giň dünýä garaýşy bilen seredýänin görmek bolýar. Kerimjanyna zehinema, okuyma, geljegema. Şoň üçin men Türkmen sunuwadynyň parlak geldi, Türkmen sunuwatynyň ýagty güneşi, kompozitor sadanyna Kerim Berdimuhammedow sunuwatda ak ýolardy edýär. Ne Kerim Berdimuhammedow ýa-ni ýakynda gahrman arkadamynyň şaher paýyna münasip boldy. Döwlet sylaklarynyň mundan bu ýany höwrüniň köp bolmagyny tüýsürekden arzu edýän
sunwattaky gadamy batdy bolsun, zekini daşýaryp dursun. Şeýle kämil şagirdi terbiýelip ýetişdiren biziň baş halipamyz, gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan Ediz arkadamyzyň jany sag bolsun. Mundan melegem alyp barýan işlerini ilmidama rawaşlyk arzu edýän. Köp sag bol hacı, arzuwlaryň hasyl bolsun, şeýle bolsun, ne ýa-ni öýüň sözüňde berilediň Mehriban arkadamyzyň agtygy Kerim Berdimuhammedow gysgawatyň içinde özüniň bir ýetizehini bilen, erjelligi bilen döredýän bir gaýtalanmajak täze kämil aýdymsaz eserleri bilen gysgawatyň içinde bir halkymyzyň dinleýijileriň ýüregine orun almakla başardy. Şoň üçin Kerime bizem öz edegimizde şu sunwatdaky gadamlarynyň batly bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýas geljekde de bir şeýle döwrewap türkmeniň milliligini, türkmeniň bir türkmençiligini wasp edýän, türkmen tebigatyny wasp edýän joşunly aýdymdyr saatlarynyň hem höwrüniň köp bolmagyny tüýsüremizden arzuwlap gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňiz ajaýyp aýdymlar bilen dowam edäl. Ýani gepleşige başlamakka bir 10-15 tane aýdym gepleşige ýetirdim, bir gyzyşyp başlasamam bir saklama bar diýip özüň ýatdatdyň. Şoň üçin bir ses gyzyşar ýaly bir kısa aydım yerine yetirip ber, sonra gepleşigimiz ýene de söhbetleşip arkaly dowam edibererse. Başsyna. Istesen söýgü temasyndan, istesen milli aýdymlardan, estrada görnüşinden, türkmen halk aýdymyndan gepleşigiň dowamyna da biziň milli sazguralymyz bolan dutar gazakda da bir kısa aýdymy yerine yetirip berersin. Mehriban ýa-şer hormatly tamaşaçylar, diňläň diýin jalyň siz üçin Türkmenistanyň at gadanyn artisti Hacı Ýadmamedow aýdym aýdy. Akşam bir gyýyp opul şally Akşam bir gyýyp opul şally Sadanyň gurbany boldum Şally jana otlar şally özüniň gurbany boldum Şally janalar otlar şally özüniň gurbany boldum Akşam bir gyýyp opul şally Sadanyň gurbany boldum Şally janyma otlar şally özüniň gurbany boldum Şally jana otlar şally özüniň gurbany boldum Yadanyň gurbany boldum
Sevdanın kurbanı bolsam. Vatanmadan toyun toylap geçip gitti nazar aylar. Müngödelin birin sayla birinin kurbanı bolsun. Müngödelin birin sayla birinin kurbanı bolsun. Kaş elinle, yad elinle, yadının kurbanı bolsun. Kaş elinle, yad elinle, yadının kurbanı bolsun. Sazanın kurbanı bolsun, özünün kurbanı bolsun. Sazanın Alıp bilmez beni sevdiğin dolanan dünyamda varlığın. Var yıllar 10 yıllar bir ömrüm boyu ben sana karıştım, sana anaştım. Var yıllar 10 yıllar bir ömrüm boyu sana karıştım, sana anaştım. Kaç geçti ya gelli sarı döküyle. Mümmedik yağrılı, yağrılı güller. Çoğunlu ümit var geçmiştir dünya. Ben sana karıştım, sana anaştım. Çoğunlu ümit geçmiştir dünya. Ben sana karıştım, sana karıştım. Çeşmeli çaylarım aydınla dola. Takladım kıyımı yerlerden mora. Asmanla aylanım ay bundan sonra. Ben sana karıştım, sana karıştım. Asmana ilanım ay günden sonra. Ben sana karıştım, sana karıştım. Sevde yaşamak, sevde aman. Kim durur bu yolun taşında şama? Doğrusu neydiydim varun yaşamak. Ben sana karıştım, sana anaştım. Hakikaten değilsem varun yaşamak. Ben sana karıştım,
bağrımı ben sana karıştım, sana karıştım. Yoluna sökeyim yürek bağrımı ben sana karıştım, sana karıştım. Gel sana karıştım, sana karıştım. Ben sana karıştım, sana karıştım ey. Mehrbani ileşler, hormat tamaşaçylar, owalar sağlaşyny atly etmişigimizde Türkmenistanyň at gadanan artisti Hacı Ýad Mamedov bilen söhbet ýokary dowam edýär. Hacı dinleýijilerimizden, teleworjilerimizden bize gelen bir näçe sowallar bar. Şol sowallary size ýetirmek bilen sowallara da sizin jogap bermekligiňiz bilen gepleşigimize dowam edäýli. Sowal size şeýle şägirdin halipadan ozmak meselesine näýil garaýaňyz? Şägird halipadan ozmalymy ýa şägirdligine galmalymy? Sonra ata-babalarymız bundan bir näçe asyrlar öň şägird halipadan ozmasa kär ýeter diýip jogap berip gidipdirler. Şägirdin halipadan ozmasy oňa hormatsyzlyk däl, eýsem halipasynyň kärine uly hormaty diýip hasap edilýär. Haçanna şägird halipadan ozup öz şägirdlerini özünden ozdurup biljek derejede terbiýelep bilen ýagdaýyny sunup öňe gider. Düşünükli. İnnik sowala geçeli, sonra gepleşigimizde aýdymlar bilen dowam ederiz. Aýdaly bir aýdym döredýärkäňiz, şol aýdymy öz göwnüňize laýyk edip döredýäňizmi ýa halkyň islegine görem? Bilýän Beýmurat gowsunyň diýişgäri öz döreden işine halkyň gözü bilen seredip bilýänligi üçin ady belentdir. Sebäbi her näme diýseňem öz döredçiligiň ol seň üçin ediz bolýar. Käbir aýbyny görmezliğin mümkün. Öz döreden işine özgölen gözü bilen seredip, ýalňyşyny görüp düzeltip bilseň, ol iş sana üstünlük getirer. Düşünükli. Ne söhbetimizi şu ýerde jemläp, siziň ýerine ýetirmeňizde bir estrada görnüşini türkmen halk aýdymlary bilen gepleşigime dowam edäýli. Öyle. Mehrbani ileşler, hormatly tamaşaçylar, dinläňdiň jalyň siz üçin Türkmenistanyň at gadanan artisti Hacı Ýad Mamedov türkmen halk aýdymlaryny estrada görnüşine ýerine ýetirýär. Dinläň, lezzet alyň. Bu dünyaya gelip geçtim yana bilir. Uğra ağaçlara yanar söner, öyle ağaçtan hazırlanır. Deli devranı kime döner, evriler zamanı biner. Beyler hay ana beyler. Beyler hay ana beyler. Bizim bu destan beyler.
ayda bilmen ey, ayda bilmen. Alem kaçtır ayda bilmen, alem tomza ya da bilen. Alem kaçtır ayda bilmen, alem tomza ya da bilen. Bir şey dahi kulak koyun, bizim bu de sana bekler. Ay değil şey dahi, değil şey dahi kulak koyun ay bizim bu de sana bekler. Bekler bekler hop hop ya da bekler. Bekler bekler ay ya da bekler. Ömürler zaman da bekler. Bizim bu de sana bekler.
cebene nermayı gerek. Oturmağın gelen doğuda paneyi bir kargıdı yele soğurma. Ay kardeşin aldan şamar vur sebepten dolmuşkun beymare. İyileşinle yaşayaman gen olur ey. Oca mehtacını kolumdan verme. Haydenme cömertazini kolumdan verme. Mehrbani ilaçlar, hormat tomuşuşlar o wağlar sağlaşan atlı gepleşigimizde dowam edýäs. Hacı ýanky ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin hoşarlygymyzy bildirýäs. Indi gepleşigimizde sowallar bilen dowam edelim. Gepleşigimiziň geçenki sany parlak ýyllarymyz Azat Dönmez bilen bilelikde taýýarlapdyk. Ana şonu bir dinleýijilerden köp gelen sowallar, soraglar boldy-da bir aýdymçylarymyz sünnetden boş wagtlary haýsykärler meşgullanýarlar. Näme iş edýärler? Sportla meşgullanýarlarmy ýa başga kärler bilen iş tarşýarlarmy diýip sowallaryny bize ýolladylar. No bir dinleýijilerimizde, tomaşaçylarymyza bir hasam ananlarjy bolar ýaly, ana
aydımçılarımızın sungatdan daşardaky boş wagtlary näme meşgullanýanlyklaryny video ýazga geçirdik. Edil siz bilen hem şolar ýaly mehmaniyleşer hormatly müşahiçler. Häzir Türkmenistanyň at gadanan artisti Hacı Ýalmamedowyň sunnatdan boş wagtlary näme meşgullanýanlygyny söz bilen näle video görnüşler bilen size ýetirmek isleýär. Syna tomaşa ediň, şaýat bolun. Adam näçe döwre wagtlaşmasyn, bary bir tebigy duýgular ýüreginde ýaşaýar. Özüne ýakyn dostlar kuýsaýar. Ýöne ol dostluk diňe adamlar bilen bolman, tebigat we onuň kemale getiren jandarlar bilen hem dörep biler. Türkmeniň bolsa tebigi jandarlaryndan özüne iň ýakyn saýanlary ýyndan bedewlerimiz hem de wepadar alawaýlarymyz. Türkmen alawaýlar özüniň dostuny hiç haçan eke goýmaýar. Derdini gözüňden aňýar. Gamly çaglaryň özüniň gülkünçe hereketleri bilen keypini öterýär, ilhamyny joşurýar. Hormatly arkadaşymyzyň Türkmen alawaýlary atly kitabyny olaryň geçmişi, inçe duýgulary aýdyn beýan edilýär. Bu duýguçul wepadar jandarlaryň keramatly häsiýetleri nenen döredijligimizden orun almasyn. Ene mehmaniyleşer hormatly müşahiçler, Hacıyň Aýdymsadan boş wagtlary alawaýtlere ide etmekligi, gowurýanlygy, elbetde alawaýtlarymyz bilen dağ tebigatyny olar bilen seýil etmegi, halaýanlygyny hemmemiz bilýäs. Elbetde şu pursatlar video görnüşlere geçirip siz bilen paýlaşdyk. Nige işimizi owadan aýdymlar bilen dowam edel Hacı. Bolýar. Bir söýügi tematyndan bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berseň, ýygynyň hem özüň bilýänsiň mehman arkadaşymyzyň saýetinde bu ýyl ähli medeniýet sunugy işgärlerimiz Batyar Türkmen halkymyz biziň şanly bayramymyz halkara bitaraplyk bayramynyň 25 ýyllyk toýuny ullan toýlar. Elbetde häzirki ýerine ýetirip berjek bir söýügi aýdymlaň, joşuny aýdymlaň ýygynyň biziň gepleşigimizde dost onuň aýdymlaryny getiripsiň, ol aýdymlary ýerine ýetirip bilersiň. Mehmaniyleşer hormatly müşahiçler, diňläň, diýin jalyň, lezzet alyň. İki yıllap gidýänmän garaşarmyň maýam maňa salamym ýolaryndan garaşarmyň maýam maňa ağlama ağlama gitme maýam ağlama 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 ey maýam yanlardan uğrunda ey maýam koýdurdun uğrunda ey maýam
sakla, men onu anlayan sen bir anlama. İlişine giden şeyler gep var, işidinde gün oylana. Belter sayın yürü, sevgüsün sakla, men onu anlayan sen bir anlama. Vatan korudum yarın arada. Vatan korudum yarın arada. Geçtin başa eğme ora, donup kalım sana kara. Geçtin başa eğme ora, donup kalım sana. Ne soru var ne de çoğal, pek sevgimiz nerede? Ne soru var ne de çoğal, pek sevgimiz nerede? Canlarım senin yarım, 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 pek sevgimiz nerede? Kime hardımı söyleyin, seninle ben kumulum. Kime hardım söyleyin, seninle ben kumulum. Indi sensiz yıkılan, pek kıyımız nerede? Indi sensiz yalnızlar, pek kıyımız nerede? Canlarım senin yarım, pek sevgimiz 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 nerede? Oğlan aydar sanki sedin, yaşa boyap kara gözün. Oğlan aydar sanki sedin, yaşa boyap kara gözün. Yine yıkar sensiz halim, pek sevgimiz nerede? İnne sevgilimsiz varım, pek sevgimiz nerede? Canlarım senin yarım, pek sevgimiz nerede? Canlarım
Sey uyanır ot bolsa men için köz bolsam. Sey uyanır ot bolsa men için köz bolsam. Yada yağar kar bolsa men için buz bolsam. Yada yağar kar bolsa men için buz bolsam. Selvacan, selvacan, selvacan tell me. Selvacan, selvacan, selvacan tell me. Selvim gündüz gün bolsa men geceler ay boldum. Selvim gündüz gün bolsa men geceler ay boldum. Selvimle bir bal bolsa men şol balın teşnedi. Selvimle bir bal bolsa men şol balın teşnedi. Selvacan, selvacan, selvacan tell me. Selvacan, selvacan, selvacan tell me. Selvim kızıl gül bolsa men bolsam su çeşmedi. Selvim kızıl gül bolsa men bolsam su çeşmedi. Selvim aydın bolaysa men marşerin sağ oldum. Selvim aydın bolaysa men marşerin sağ oldum. Selvacan, selvacan, selvacan tell me. Selvacan, selvacan, selvacan tell me. Selvacan tell me. Selvacan tell me. Selvacan tell me. Aşktan ölen tekrar, aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Kur'an'dan tekrar ölmez diyorlar. Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar.
gitti bir daha. O gitti bir daha. Dönmez diyorlar. Gelmişine, geçmişine saymıyormuşum aman aman aman. Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Korulandan tekrar ölmez diyorlar. O gitti bir daha dönmez diyorlar. Gelmişine geçmişine saymıyormuşum. Gelmişine geçmişine saymıyormuşum. Hayatı tefih yapmışım, sallıyormuşum.
da sevdim ovadan Gül göylük duran deli ferizat Ova bedeli, ova kıyınlar Ovadan ova bedeli Ova bedeli, ova kıyınları Ovadan ova bedeli Ovadan ova bedeli Ovadan ova bedeli Mehrbani ileşer hormatly müşahiçler owalar sağlaşan atly ýetmişmidi Türkmenistanyň at gadanyn artisti Haji Almamedov bilen dowam edýäs. Haji inniki sowala geçeli, sowal şeýle. Şu sunat ýoluny iň gowy gollawy, iň gowy sarpany kimden aldyňyz? Elbette hormatly arkadaşymyzdan döredýän işleýän sunat işgärlerini manasip sarpalayan hormatly arkadaşymyz bar. Dogry ýol ýöreliglerini öwredip ähli sunat işgärlerini halipalyk edýän arkadaşymyz bar. Şoň üçin bizi sunatda gollap sarpalap duran arkadaşymyza alkyşlar bolsun, jan sag bolsun, ömür uzak bolsun. Köp sag bol. Haji ardy bilen hasyl boldy gepleşigimizden etlek getiren aýdymlaryň arasyny öwdünne berji äheňde aýdymlar bar eken mümkin bolsa şol aýdymlar bilen başga da bir näçe owdan aýdymlar bilen gepleşigime dowam edäýli. Şol aýdymlara geçmeden öňürtem özüňem bilýänsiň gahrman arkadaşymyň ilhamyndan dören bir näçe kitap eserler var. Elbette gahrman arkadaşymyň ilhamyndan döreýän kitaplarda da bir türkmençilik hakyny, halallyk hakyny, ansaplyk hakyny, bir watana bolan söýүү hakyny, watana wepalyk hakyny mehriban arkadaşymyň bir näçe jümleleri ýatlak geçýänligini biz kitaplaryň üstü bilen göz ýetirýäs. Ine häzirem şol aýdymlara geçmeden öňürti mehriban arkadaşymyň ilhamyndan dören Döwlet Guşy romanyny mehriban arkadaşymyň atasy Berdimuhammed Anaýewiň ak gerek diýen bir nesihat berji, öwüt ünne berji, terbiýe berji äheňdäki bir şeýle ajaýyp goşuk etirleri ýerleşdirilen şu Döwlet Guşy romany adly kitapda mümkin bolsa şol aýdyma geçmäkäň mehriban arkadaşymyň atasy Berdimuhammed Anaýewiň ak gerek diýen ajaýyp goşuksyny menem okaýyn. Başda. Adam ogly ýaşan şekilli yüzgede nur gerek, yürek ak gerek. Bu dünýäde ororsun sen ekenini netin päliň düzü gerek, päk gerek. Şah Sultanmyň adalet bol, adyl bol. Begu Hanmyň parasat bol, akyl bol. Asylzada ataň ýaly asyl bol. Gursogunda hak nurundan ot gerek. Ulu baýlyk başa gelen beladyr. Sogaby işler gapyl başa galadyr. Toprağynday ırsgally bol ey adam. Zat nämedir? Bu dünýäde at gerek. Çınar bolsaň saýaňy sal ýylyňa. Çynär bolsaň ýagşylyk ýaz ýoluňa. Gidäýme melgunyň mikru alnyna. Kalbyňda şeytana orun ýok gerek. Her kişiniň kalby özüne tagytdyr. Sogaby nesýedir, günäsi nagytdyr. Ýagşy adam müň miweli daragytdyr. Zybanyňa müň miweden dat gerek. Akar suwmyň päkize bol çaý ýaly. Nurany bol, görkany bol ay ýaly. Kalpdan gaýry ýaşamaga jaý barmy? Sere duman göwünlere bat gerek. Adam ogly pany dünýe düşölge dostuňy dogan san ýatdan üşenme. İşiň aýdyp başyňa iş düşenni gardaş gerek, ýakyn gerek, ýat gerek. Adam ogly açylmadyk dünýäsiň Allah'ın ışgınnadır beyik binyadyň silap söýür ýaly ýakynyň ýadyň yüzü hakyň nury göwün şat gerek. Döwlet Guşy romany Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyňly Berdimuhammedow. Ya keremli bir var, ya keremli bir
doğuşumdan ayırma, ben doğuşumdan ayırma. Canım benim atahni halalaştan ayırma, algır bir ut atahni halalaştan ayırma. Altının şahinan, gepi altın şahinan, yanlışımda kayının can kalkımdan ayırma, algır bir vüt atahni halalaştan ayırma. Canecemden ayırma, algır bir vüt atahni halalaştan ayırma. Canım benim atahmi dost yarımdan ayırma.
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar sağlaşan atletleşigimizde köne sözler atly sahifamyzda Türkmenistanyň at gadanan artisti Hacı Ýalmamedov bilen dowam edýär. Sene Hacı gepleşigimiz başlaly bar. Haçan köne sözlere ýetýär, haçan köne sözlere ýetýär diýipine ýetdik. Häzir bir näçe sowalarymyzdan size taýinladyk. Jogabyny tapmaklyga finanşarsyňyz. Elbetde özüň bilýänsiň şu köne sözler atly sahifamyzyň esasy maksady Türkmen halk aýdymlaryny, Magtumulat amyň sözlerini, nusgawy şahyrlarynyň sözlerini gadymdan gelýän türkmen sözlerine gabat gelmek bolýar. Elbetde şol sözleň manysyny düşünmeklik her bir türkmeniň borjy. Ne toýlarda, bayramlarda özüňiz köplenç türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz, destanlardan aýdymlar aýdýaňyz, nusgawy şahyrlarynyň sözlerine dören aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Elbetde şol aýdymlarda da gadymy türkmen sözlerine gabat gelmek bolýar. Elbetde bu häzirki şol sözleň manysyny düşünmekligim elbetde biziň hem borjumyz. Şoň üçin şuportatda tomaşa edip oturan tomaşaçylarymyza da bir kömek bolar diýip ine köne sözler atly sahifamyzda bir näçe sowaller taýýarladyk. Köne sözler atly sahifamyzdaky size hödürlejek sowallarymyzdan elbetde Gahryman arkadamyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar talyby biziň şahyr dostumyz Kerim Halif taýýarlady. Onda ilkinji sowala geçelim. Mätäjiniň Zülpün Sen atly aýdymyny şeýlere fetirler bar. Dendanydyr lewi hurmy, ýene duman ýelli serme, ala göze gara sürme, çeker gara zülpüň seniň. Ine şu bentde gabat gelýän dennan sözi näme manyny aňladýar? Zülpleri, sözleri, gaşlary, diýişleri. Dendan. Dur bolsa diýiş bolýar da diýişdir. Diýişe ýany aýdylýar diýär. Diýişleri dur diýär, diýişleri dur. Onda Saçları şamar, diýişleri dur diýilýär. Diýiş diýip mene pikir edýän, diýiş. jogabym şonu taýlaýam. Birden ýalňyş boldy näme? Ese şular görýän bolýan mara, diýişden başga deme ýokda. Dur ýok. Şoňa gabat gelýän söz getirjek bolýan, men gabat gelen okdyýam. Onda gotornukly jogap diýişleri. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Hacı Ýalmamedov dennan sözi näme manyny aňladýar diýen sowalymyda diýişler diýip ýalňyşman, dogry jogap bermekle başardy. Berekella Hacı'na ilkinji sowalymyda dogry jogap berdiň. Inniki sowala geçelim. Inniki sowal şeýle. Şahsuwar sözi näme manyny aňladýar? Şahsuwar. İşte de gabat geldim aýdymlarda. Ne keminen dilin derdinden diýen boşlukty aýdyma öwrülýär. Ana şol şygyrda ne şeýle fetirler bar. Sen şahenem, men şahsuwar, garybyň men kyl istiwar, ýada salsam agdym suwar, dodokda balyň derdinden. Şahsuwar sözi näme manyny aňladýar? Sen şahenem, men şahsuwar diýär. Jogaplar: çopon, ağaç ustası, bagşy, aty gow çapýan adam. Men bu jogap bildim meni. Hem bilýän kiçilikden men türkmen alawa aýtlaryny, atlaryny gowurýan. Ýa-ni şu aty gow çapýan adamy şahsuwar diýilýär. Şahsuwar diýilýär. Otorny jogap, pikiriňe müýtge çökýän onu. Ne mehriban ileşer, hormatly tamaşaçylar, Türkmenistanyň at gadanan artisti Hacı Ýalmamedov şahsuwar sözi näme manyny aňladýar diýen sowalymyda aty gow çapýan adam diýip dogry jogap berdi. Berekella Hacı. Hakykatdan hem şahsuwar diýip aty gow çapýan adamy şeý diýilýän eken. Inniki sowalymyda geçeli. Magtumulat amyň gödel fenniýen şygyryny düzülen aýdymda şeýlere fetirler bar. Owazyň çynmaçyn daglar aşasy seni görenleriň akly çaşasy. Çynmaçyn sözi häzirki haýsy ýurdun köne adyny aňladýar. Hatay, Çili, Braziliya, Özbegistan. Çynmaçyn. Men bu soragy beýmurat Hatay'a medeniýet günleri geçerli. Bu taýda bolduk, o taýda men eşitdim bulady. Öňe milýän Hataýyň köne adyna çynmaçyn diýilýär. Çynmaçyn. Çili bolarmy? Ýok, çynmaçyn. Hatay. Baran döwletimiň taryhy bilen gyzyklanıp görýärse onu şonu çynmaçyn diýip aýdyp berdiler de. Hatay'ın qadim adlandyrylşy çynmaçyn. Hatay'ın Mehriban ileşer, hormatly tamaşaçylar, Türkmenistanyň at gadanan artisti Hacı Ýalmamedov biziň hödürlän 3-nji sowalymyzda da
Doğru mu? Atayın o gadypy atlanyrlyşy çynmaçyn nit. Dogry jogap bermekle başardy. Biz ýene buraya berekella diýetdi. Ahyrky sowalmada geçeli. Molla Nepesiň zary bilen şygyryna düzülen aýdymdy şeýle setir bar. Müşkün saçyn eýläp dugun halymny eýläpdir dewun. Rady men öllürse bugun goýnun naqynary bilen diýär. Zewun sözi näme manyny berer? Zewun okap ber. Müşkün saçyn eýläp dugun halymny eýläpdir zewun. Rady men öllürse bugun goýnun naqynary bilen. Zewun sözi näme manyny anlatýar? Ajaýyp, biçare, gülküli, ýürekdeş. Yine bir iki tercih yaxşı diýen ýa. Başlymy? Müşkün saçyn eýläp dugun halymny eýläpdir zewun. Halymny eýläpdir zewun. Halymny ýalňy etdikdiň diýen ýaly. Biçare Ýürekdeşim meni goýup getdiň ýaly. Gülküli, biçare. Biçare. Biçare oýtdyň biçare, ýalňy biçare diýler. Şonu alýarmy? Dogry jogap berip gelýärdiň da şu wagt. Begen oturýurdum. Ahir hadanym bir dogry jogap beräýsene, dogry jogap berdi, bolýa diýip oturýurdum men. Ine mehman ile şer hormat tomşuşlar Türkmenistanyň atgadynyň artisti Haji Admamedow bilen ahirky sowalmyda zewun sözi näme manyny anladýar diýen sowalmyda ine ajaýyp gülküli ýürekdeş diýmen biçare diýip dogry jogap bermekle başardy. Hem diýerkä. Berekella, gutlaýar seni. Tamam. Haji bugun köne sözler atla sahypamyzda size taýýarlan sowallarymyz şolar dinni gepleşigimizi bir duw tarajakda Türkmen halk aýdymlary bilen dowam edelim. Şuna dinleýijilerimiz bar. Mawy Karanyň öňünde göýük çaý içip Hajiň ýerine ýetirmegine bir duw tarajakda da bir Türkmen halk aýdymlaryna diň salaýsak diýenler mümkin bolsa bir iksan Türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirip berer. Başlymy. Mert yigit mert herden öner gelgele namart asıl hamerd olmaz. Vurdun gözüne ot yanar gelgele şagal tilkizem olmaz. Söylewün bilenin tillen gelgele bilbil ayrı düşle uller. Eşit adım doğun miler gelgele gayri mehrivan olur. Ay, bu dünya acayip bolday. Ay, dünyanın yüzü nurdan dolday. Ah yarim, yarim, yarım Beger yarım ne hem kılga gelgele ne ten ne can eder Maktumul akıl huşum gelgele akta vezan yaşım İlla yetti gamli başım gelgele bunun gayrı feryat olmaz. İlla yetti
başım geleli bundan gayrı feryadım oh am leylik ela leylik Hep sevduğum kaydan gelirden yoluna kurban olayım hayda oldun sen ilene kurban olayım Perincan yerden türersen her kimden birersin sevduğum ne kadar hem halına kurban olayım Nala sevduğum nala meğer peymanımız olur Beni işitte kimin olur dilime kurban olayım Hay Beni işitte kimin olup ilime kurban olayım Kara gözüm akar yaşı dereder nafilen naşı Necip oğlunun kardeşi yaşama kurban olayım Necip oğlunun kardeşi yaşama kurban olayım Hay
Mehriban ýa-da hormatly müşaşylar, owallar saatlaşan natly gepleşigimizde ahirlady. Bugun Türkmenistanyň at gadanan artisti Haji Ýalmamedow öz sadanarlar topary bilen bir näçe söýgü aýdymlaryny, estrada görnüşinde türkmen halk aýdymlaryny, öwdün nöwwerje häňdäki aýdymlardan, şeýle-de biziň milli saz senedimiz bolan Dutar Gajakda bir halipalardan bize miras galan türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirip berdi. Gyzykly söhbet etdik. Muman gepleşigimiz siz üçin gyzykly bolanlar diýip biz umyd edýäs. Ne Haji ýene oraya gepleşigimize gelip gyzykly söhbet edeniňiz üçin, owadan aýdymlary biz üçin, dinleýijiler üçin ýerine ýetirip bereniňiz üçin köp sag bolsun aýdýas. Maşalaňyz awat bolsun. Sunwatda da öňüdüşlikler tüýsürekden size arzu edýäs. Sag ol. Menem şu pursatdan peýdalan sunudumyň haqqy onlary halipamyz, biziň baş halipamyz, Gahrman Mehriban arkadamyza bize oýan şu biziň edýän ujup işimizde uly bahaber öz şahsy paýlaryny ýapyp bize şunýal hormatly atlaryny dakýanyny üçin Gahrman hem Mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rawaj alsın. Köp sag bol Haji. Ardy bolan hasyl bolsun. Edýär arkadamynyň saýasynda da aýdym saz eleminde size ulussunluklar ardy bolayas. Maşalaňyz awat bolsun. Näderem gepleşigimiziň jemini bir edýär arkadamynyň Bagtyar türkmen halkymyz üçin gazanyp berýän beýik ýeňişlerini edýär arkadamyz biziň bir bolçulukda, erkanalykda, bagtyarlykda ýaşamaklygymyz üçin edýär arkadamyz halkym diýip giýje uny zähmet çekýän edýär arkadamyzyň şu zähmetini taripleýän elbetde bu ýytonşlaýdym biziň gepleşigimizde siz getirdiňiz da şol aýdym bilen gepleşigimiz jemläýli. Mehriban ýa-da hormatly müşaşylar, biz bolsa siz bilen sagollaşýas, ýöne uzak wagtlyk däl, ýene de ilaýjak bir hetden türkmen we tele ýaýlymyny owallar saýlaşan natly gepleşigimizde diýdarlaşar. Şu pursatdan peýdalanyp bize işlemäge şeýle döwre wap sahnalar taýýarlap, şu gepleşikleň üstü bilen hem bir türkmen halk aýdymlaryny, ýaş aýdymçylarymyzyň zehini bagşylarymyzyň, halipalarymyzyň ýerine ýetirmegini, dinleýijilere ýetirmäge bize uly mümkinçilikler döredip beren, bize her bir işte halipa bolup duran, nusha bolup duran, ussat bolup duran edýär arkadamyza köp sag bolsun aýdýas. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, dünýäni sol alyp barýan beýik işleri elmedama ulara waşyklara wetsensin. Edýär arkadamyzyň saýasyny Türkmenistan bitaraplyň mekany bilen ajaýyp elimizde Bagtyar türkmen halkymyza goýgunlar, toýlugunlar ýar bolsun. Neşeýle ýaş arzuwlar bilen Türkmenistanyň at gadanan artisti Haji Ýalmamedowyň ýerine ýetirip berjek joşgunly bu ýytonşlaýdym bilen gepleşigimiz jemleýäs. Bäs etmez älemde hiç bir bilendlik Türkmeniň parlayan baydagy bilen baky Bagtyar we başy belentmiz arka dagyň pekim paýhaty bilen mert kişiler duşar bolmaz minneti şazy adyl bolsa ýok milleti oguzlyň mekany dönmüş jenneti arka dagyň pekim paýhaty bilen Parlaya tu belente Türkmeniň ýurdy berkara Sarbazy arşyň deňine Şuklady şany arkada Belent ruhy Türkmeniň arkadan bagdy sunmadyň Berkarar ýurdy Türkmeniň Bagtyar ýurdy milletim Aşlayan milletin oxi Salvatda parlayan devletin toği Milli medeniyetin gülleyen yurdi Türkmenistan şokla şanın arkada Milli medeniyetin gülleyen yurdi Türkmenistan şokla şanın arkada Batınlı'nın kışkı eyvan içinde Sehradı değilerler reyhan içinde Milli medeniyetin nan içinde Türkmenistan şoklar şanın arkada Vatanduğun kuşku eyvan içinde Zehran ilerler reyhan
içinde Denizin o dünya seyran içinde Türkmenistan şokrat şanın arkada Vatan yüreği halkın arkası Sonwadın sarfası, sağdın sarfası Zamanan geleceği yaktı ertesi Türkmenistan şokla şanın arkada Zamanan geleceği yaktı ertesi Türkmenistan şokla şanın arkada Vatan doğur köşkü ivan içinde Zehladı ilale reyhan içinde Denizin o dünya seyran içinde Türkmenistan şoklar şanın arkada Vatan doğun köşkü ivan içinde Zehladı ilale reyhan içinde Denizin o dünya seyran içinde Türkmenistan şoklar şanın arkada Allah yatuğu bilente Türkmenin yurdu bir karar Sarpadı arşın deminde Şokradı şanı arkada Belent ruhu Türkmenin Arkada baktı sunudum Bir karar